Bunlar aydan ekene yaxşılık et yanında gör, yamanlık et alında gör. Qotur diýeni golunda gör, namartlary solunda gör, başyňa bir bela gelse barmak dilinde gör. Qaytar dilin yaman sözden, qara ýaşlar damar gözden, mert ýigitler ötmez yüzden yaxşylygy elinde gör. Yaxşı adam aşyny yer, yaman bolsa başyny yer. Haramxor ýaşyly bolsa töweregin daşyny yer. Oýlan adam yaman derde, ağlagyn musafir yerde, Hudaý etmesin biferde, her kim büýüren aşyny yer. Duşdan öter däli döwran, ýüregiňde galar arman. Bolma mert bolsaň pişaýman, her kim gözüň ýaşyny yer. Yaxşylyk ýaxşy zatdyr, yamanlyk yaman zatdyr. Yaxşylyk eden yaxşylyk görer, yamanlyk eden yamanlyk görer. Gazmaçy goru düşersiň, ýakma oduň bişersiň. Sen görersiň, eksen orarsyň. Alsaň berersiň. İsen gusarsyň, alsaň busarsyň. Sähäl işi süýünüňden asarsyň. Gowmlar hemmeleriňizden teşekkür aýdýaryn.